Ýutuby gördüm Azat diýen oglan çykyş edip oturanda masgarabazlyk bolup özüni zat edip ýüregen narda birinjiden men Mansur adym men sosedim bolady şu Azat Azat sosedim birinjiden Azat hakda gürrüň berin de sizlere Azat şundak adamdy öň O biçi wagt boldy men görem ýok, dawno görem ýok. Türkde ýüregen özi. Bu alkaş birit de süplenip, süplügini akyzyp, köçede ýatyp turup katalaşka düşüp, ikinji otdele diňe şu otdele gatnap ýüregen beçeti bu. Azat şu armiýa gidende hem armiýa gitdi, armiýada hem saçkavat edip, meh ýutup, zat edip, sim ýutup, 6 aý bir ýyl slujba etdi dany, undan hem saçkavat edip kaçdy beriye. Öýüne, öýündäkiler şunda kynaldy. Indi görseňizler, undan bersi olup o Türkiýede durup, berini ýamallap gepledi. Onu birinjiden soraňla kandakdy adam.